Gepleyen Azadlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Golayda Türkmenistanyň we Awganystanyň ýokary derejeli resmiýetleri dürli ugurlarda hyzmatdaşlyk boýunça iri ýalaşyklara gol çekdiler. 30 sentýabrda Kabulyň Salamxan prezident köşkünde geçirilen gol çekişmek dabarasyna Awganystanyň prezidenti Ashraf Ghani, ýokary derejeli Awgan hemde türkmen resmiýetleri şeýle taslamalaryň gurulşyna gatnaşýan kompaniýalaryň wekilleri gatnaşdy. Durmuşa geçirilmegi planlaşdyrylýan iri transmilli taslamалary türkmen resmiýetleri Ewraziýa iklimi üçin geosiýasy we geoiqtisady taýdan möhüm häsiýetlendirýärler. Eýsen bilelikdäki hyzmatdaşlyk taslamалary haýsy ugurlar öz üçin alýar. Türkmen-Awgan hyzmatdaşlygy Awganystanyň demirgazyk sebitlerine ýaşaýan etniki türkmenleriň durmuşyna iş ýüzünde nähili täsir eder. Etniki türkmenler bu taslamalara nähili umyt baglaýar. Dünýä türkmenleri gepleşigimiziň bu sanyna şeýle sorawlaryň töweregine söhbetdeşlik geçirdik. Söhbetdeşlik Azadlyk radiosynyň kabuldaky habarçysy Şamerdan uly Murady gatnaşdy. Şamerdan ulagy ilkinjilik bilen Türkmenistan bilen Awganystanyň arasynda 30 sentýabrda haýsy ugurlarda ýalaşyklara gol çekildi. Bilelikdäki hyzmatdaşlyk taslamалary haýsy ugurlary öz üçin alýar. Awganystan bilen Türkmenistanyň arasynda resmiýetlerin ýokary derejede duruşyklaryň geçirilmegi ýygramlaşdy. Bir näçe wagt öňün türkmen resmiýetleri Gunmatar Awganystanyň Herat vilayatyna sapar etdi. Soýera Awganystanyň Neftgaz dağmagdallar boýunça ministeri hem şäher gurulşyk boýunça ministeri bardy. Sonda TOF proýektiniň geçecek urunda şu yerleri saýlap almak meselesi barada alalaşyga gol çekildi. Başgadan demir ýol we böleki bir näçe alalaşyklara gol çekildi. Ýene-de türkmen resmiýetleri Kabula sapar etdi. Bu duruşyk prezident köşkünde geçirildi. Elbetde prezident köşkünün Salamxana adly bölümünde geçirildi. Sol duruşyga Türkmenistanyň Daşary Siýasat Idarasynyň başlygy hem video konferans arkaly gatnaşdy. Şonda çykyş etdi. Prezident Ghani hem şu duruşygyň maslahatyň açylışynda şygynyň başynda çykyş etdi. Sözledi Awganystana edýän kömekler üçin bu näçe proýektleri amala aşyrmak boýunça Türkmenistanyň edýän tagallalary üçin Türkmenistana öz minnetdarlygyny bildirdi. Duruşykda demir ýol gurulşygy, elektrik geçirjisi elbetde Awganystan üstäsiri Türkmenistanyň gözüňde tutgan 500 megawatt watlygyndaky elektrik geçirjisiniň gurulşygy barada ähdnama gol goýuldy. Demir ýol çekmek misal üçin şol Akineden ta Anykoýa Türkmenistan öz hasabyna demir ýol çekip berýärdi. Hem Torgundy berinlerinden Herat şäherine telejem demir ýol çekilýär. Türkmenistanyň demir ýol gurulşykçylary bu demir ýoly çekýär. Bu barada hem şu ara gatnaşyk ulgamy bilen bagly alalyşyga gol goýuldy. Amamnazar Akina Serhedawat Torgundy aralygynda şu optik süýümli ara gatnaşyk ulgamyny gurmak barada alalyşyga gol goýuldy. Ähnama gol çekildi. Hem şu Awganystan üstäsiri Türkmenistanyň mawy ýanygyny Pakistana hem Hindistana atdyrmak boýunça taslama gözüňde tutulýar. Indi şol TOF proýektiniň gurulşygyna Türkmenistanyň içinde bir gutornukly tapgyryna gelendigini türkmen resmiýetleri aýtýar elbetde. Indi Awganystanyň içinde de şol TOF proýektiniň gurulşygyna başlanjakdygyna Awgan resmiýetleri umyt bildirýär. Sonda TOF proýektiniň gurulşygyna başlansa we gaz geçirjiniň gurulşygy Awganystana, gaz turbalary Awganystana girse, şol ilki bilen Awganystanyň halkyna gazdan, tabii gazdan, mawy ýanyşdan peýdalanmaga mümkinçilik dörediljekdigi aýdylýar. Şu barada da alalaşyga gol goýuldy. Onuň başgadan esasen 4 alalaşyga Türkmenistan bilen Awganystanyň arasynda gol goýuldy. Bu proýektler eger amala aşsa, bu Awganystan üçin hem ören muhim, hem Türkmenistan üçin hem ören muhim. Inde Awganystanda şeýle bir düşünje bar, eger şol Türkmenistanyň dawy Awganystan üstäsiri Pakistana, şol ýerden hem Hindistana aktarylsa, onda Awganystanda ýagdaý kadalaşar. Bu proýektiň işe girişmegi bilen Awganystanda bir durmuklyk geler, ýen Awganystanyň halkynyň tamasy bar. Türkmenistan, Awganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi, Türkmenistan, Awganystan, Pakistan elektroenergetik we optik süýümli ara gatnaşyk ulgamaýaly taslamalaryň durmuşa geçirilmegine etniki türkmenlerine nähili umyt baglaýar. Bu taslamalar Awganystanyň haýsy vilayatlaryndan geçýär? Munyň geçýän ýerlerine etnik
etnik türkmenler ýaşaýarmy? İş ýüzünde şeýle taslamalaryň gurulşugy etnik türkmenleriň durmuşyna haýsy gurulurdy oňoýly täsir eder? Haýsy gurulurdy olaryň durmuşyny ýeňilleşdirer? Bu Awganystanyň halkyna şu sanda türkmenlere de bu taslamalaryň bähbidi bolar diýip türkmenler garaşýar. Awgan türkmenleri Şöhrat vilayetinde de ýaşaýarlar. O taslamalar meselem top gaz getiricisi, top elektrik getiricisi, hemen ara gatnaşyk ulgamy Herat vilayeti, Qara vilayeti, Awganystanyň Herat vilayetiniň, Qara vilayetiniň, Helmand, Kandahar, 5 vilayetiniň üstünden geçýär. 5 vilayetinde indi Helmand vilayetinden türkmenleri ýaşaýar. Herat vilayetinden türkmenler ýaşaýar. Türkmenler hem sol gurulşyklaryň işinde işler, sonda iş yerleri türkmenler üçin dörer diýen umydwarlyk bar. Hususan elektrik getiriciniň, eger men ýalňyşmaýan bolsam, şu elektrik getiriciniň gurulşynyň proýektini Türkiýanyň kompaniýasy ýerine ýetirýär. Indi Türk kompaniýalary, Türk şirketleri Awganystanda 20 ýyl bäri dürli gurulşyklarda köp işleri amala aşyrdylar, köp proýektleri ýerine ýetirdiler. Proýektlerde işler türkmenlerden aldy, türkler. Indi birinciden ha şol dil sebäpli belki türkmenler alýan bolmagy mümkin, hem türkmen türkçe bir millet ýakyn bolandygy üçin alýan bolmagy mümkin. Şol türkler köplen işler türkmenlerden aldy. Türkmen ýaşlary häzir hem şu türk şirketlerini işleýän salyň Balaxsan vilayetinde elektrik su bendiriň gurulşygy bar ýa-da o ýerde işleýärler. Ondan soň şol ýol gurulşyklarynda türkler, ýol gurulşyklary türkler işleýär. Ondan da türkmen ýaşlaryndan şonda işleýär. Köp türkmen ýaşlary köp o işläp kazanç edip öz maşgalasyna goşup gelýärler. Gümüşüne çelis. Indi şol elektrik getiricisinden gurulşy Türk kompaniýasy tarapyndan amala aşyrylsa, oňa hökmany türkler türkmenlerden işe kabul eder diýip türkmenleriň umydy bar. Hem gaz getiricisiniň gurulşygyndan türkmenler işler diýip umyt bildirilýär. Çünkü Türkmenistanyň ol hem terjüman dil meselesinde we beýle gurullarda türkmenlerden Türkmenistan eger islese peýdalanar, ýöne Türkmenistanyň onçalyk türkmenlere üns berer diýen Awgan türkmenleriniň umydwarlygy ha ýok. Sonunda zeruraty üçin türkmenleri işe alar diýen tamasy bar. Türklere ha türkmenleri işe kabul etdi. Eger Kandaharda bolsun ýa Adakşanda bolsun, Awganystan haýsy günjünde bir proýekti işlese olur, şo türkmenleri işe alýar. Şo dil ýakynlygy üçinmi? Bu işlerde de Türk şirketleri türkmenleri alar diýen Awgan türkmenleriniň umydlary bar. Ondan soň şol optik süýünde ara gatnaşyklygymyň geçşek ýerlerinde hem türkmenler ýaşaýar. Mysal üçin Mannadar Akkina aralygynda ara gatnaşyklygy başa barsa, ondan soň Serhadabad Torgundy ara gatnaşyklygy ýola goýulsa, onuň türkmenlere bähbit bolar. Çünki şol telefon ara gatnaşygy we beýleki internet ýeňillikleri başgadan köp mümkinçilikler şo ýerde dörer diýen türkmenleriň umydlary bar. Demir ýol gurulşygy başlandy. Oňa indi demir ýol gurulşygyndan türkmenler işler, şol türkmenler üçin iş ýerleri dörerdik. Awgan türkmenleri umyt bildirýär. Tehnik işlerinde we beýleki bara işlerinde hem türkmenler üçin iş ýerleri dörer diýen türkmenleriň umydy bar. Unmatar Awganystanyň Herat vilayetinden şol demir ýol çekiljek. Ondan türkmenler üçin iş ýerleri dörer diýip tama edýär türkmenler. Indi türkmenler ata watan tarapyndan amala aşyryljak proýektlere degenýär, owanya onuň üçin paty bu ýyzyň Awganystanyň saýry şu Türkmenistanyň aklamalary amala aşda Türkmenistana ol peýda bolsa, bizim hem ol peýdamyz diýip türkmenler onuň üçin has goşal. Onuň üçin hem türkmenler hem bir ýerde bu işlerden, bu proýektleriň işlerinden peýdalanar diýip Awgan türkmenleriniň arasynda düşünje bar. Mälim bolşan halkara ekspertler bu iri transmilli taslamalara howpsuzlyk jähden pesimist çemeleşýärler. Taslamalaryň howpsuzlygy aralyp maslahatlaşyldymy? Şamil Dağlaga taraplar bu urdu nähili çykylygy gözleýär. Şonuň üçin bir ýönetim komitetiň döredilendигini Awgan resmiýetleri aýtdy. Arada şu Kok proýektiniň elektrik getiricisiniň we demir ýol gurulşygynyň hem optik süýümli ara gatnaşyk ulgamyň howpsuzlygyny üçin etmek üçin bir ýönetim komitetiň döredilendигini aýtdy. Emma Awganystanda bir ýagdaý dartgynlygynda galýar. Awganystanda siýasy durnuklygam ýok. Käbir maglumatlara görä bir wagtlyň hökümet döretmek üçin hem alada edilýänligi barada habar berilýär. Ondan soň Katarda Talibanlar bilen Awganystanyň gepleşik getirici toparnyň arasynda gepleşik dowam edýär. Bu gepleşikler hem netije
vermedi. Diňe bir ýol kartasy barada galaşyldy. Gepleşikler ençeme bölümlerden ibarat. Ol bölümleriň hiç biriniň üstünde hem häzir bir gurun edilen ýok. Diňe bir ýol kartasy barada galaşyldy. Siziň belleşiňiz ýaly bu ýyry hyzmatdaşlyk şertnamalaryna gol çekilmegi Owgan hökümeti bilen Talibanyň arasynda parahatçylyk gepleşikleriniň dowam edýän wagtyna gawat gelýär. Owgan hökümetiniň Türkmenistanyň hökümeti bilen gol çekýän alalaşyklaryny Taliban nähili çemeleşýär? Owgan hökümeti bilen Türkmenistanyň arasynda gol goýulan alalaşyklara Talibanlar kabul etmez. Emma Talibanlar biz häkimiýet başyna gelir diýen Talibanlaryň umydy hem bar. Ol gepleşikler äger tek başa baran ýok. Eger Talibanlar başa barsa Talibanlara hukman hökümetten pay berilmese olar Owganistanda uruşyň durdurulmagyny hiç wagt kabul etmez. Onuň üçin o Talibanlar häkimiýet başyna dolu gelmeden hökümetten Talibanlara pay beriler diýen heklamalar bar. Talibanlar bara aýdylanda Talibanlar Türkmenistanyň Owganistan nüfusy amala asyrmak boýunça görüňünde tutulýan proýektlere özleriniň garşy däldigini öňüm aýdyp gelýär. Talibanlar biz bu proýektler amala aşsa, hatta onuň koplugyny iptal etmäge de taýin diýip aýtdy. Bir näçe gezek şol Talibanyň sözçüleri çok proýekt ýa belki proýektler eger işlense biz oňa äsgelçilik göretmez. Munyň amala aşmak üçin biz öz ýardamymy ederiz belki diýip şeýle işaratlar berdi-de. Onun için Talibanlara buna karşı değilim kadip düşünüyor Owgan Türkmenleri. Yöne Owganistan'da yine Talibanlar değil, başka da bir 20'den uğrak ekstremist soparların hareket ediyen ona Owgan resmileri aydiya. Mana hazır Demirgazyk Owganistan'da Merkezi Aziyalı gençlerin işçileşenligi barada maglumat ýaýrady. Dürli toparlar Demirgazyk Owganistan'da da harekata başlandığı barada maglumat berilýär. Hem İslam döwleti diýip adlandyrylýan toparyň Khorasan adly şahamçysy hem Owganistanda hareket edýär. Ol topar soňky döwürlerde ýüz beren ganly terroristlik hüjumlaryň jogapkarçylygyny hem öz üstüne alyp başlady. Indi bu howpsuzlygyny üstün etmek üçin tok ýa elektrik getirjiniň howpsuzlygynyň üstün edilmegi boýunça Owganistanda hiç bir garantiýa ýok. Emma Pakistan cihatçy toparlary himayet edýär. Onun Owgan resmileri Pakistan aýplap gelýär. Indi Pakistan'ın top proyektinin ve elektrik getirdiğinin amala aşmağı isleyen bolsa Owganistan'da ýagdaýyň kadlalaşmagy üçin belki bir alada eder ve Owganistan'da bir uruşlaryň durdurulmagy üçin bir hyzmatdaşlyk eder diýen Owgan halky umydwarlyk bildirýär. Pakistana çünki Pakistan'da energiýa zerur. Onuň üçin bu maýan gyzyň we elektrigiň geçmesine Pakistan karşılık bildirmez. Owganistan'da ýagdaýyň kadlalaşmagy boýunça alada eder diýen tama bar. Indi şol umydwarlyk hasam güýçlendi. Şo Owganistanyň milli lalaşyk keňeşiniň başlygy Pakistana sapar edende Pakistanly resmiler Owganistan'da parahatçylyk gepleşikleriniň başa barmak üçin biz her hili hyzmatdaşlyk etmäge taýin diýip söz berdiler. Pakistan armiýasynyň başlygy hemen Pakistan'ın premier ministeri, Pakistan'ın prezidenti ve belki yol başçılar bilen duşuşdy. Şo milli lalaşyk keňeşiniň başlygy we onun ýanyndaky ýaralary sonda Pakistan resmileri Owganistan tarapyna söz berdi. Biz Owganistan'da parahatçylyk ornaşmagy boýunça her hili kömegimizi berig etmezdi. Şu sebäpden Owganistan'da bir ýagdaý kadlalaşarmy diýen umydwarlyga bar. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.